Salamat Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Ata Vatan TV-de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Türkmenistanyň prezidenti köpçülikleýin velosipedli ýürüýüşe gatnaşdy. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygynyň Özbegistanyň prezidenti bilen duşugy boldy. Türkmenistan Ýaponiýa wadorod energiýasy boýunça ähtnama gol çekildi. Ovechkin taryhy rekordyň eýesi boldy. Garaşsyzlyk hemişelik bir tarap Türkmenistan dünýä bileşigi bilen bilelikde bütün dünýä saglyk gününi giňden bayram etdi. Bayramçylyk münasibetli geçirilen köpçüliklerin velosipedli ýürüýüşe hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Ýürüýüş Aşgabatyň günorta bölügünde Köpetdaň ajaýyp dagy te boýunça uzaýan saglyk ýolunyň başlanýan ýerine badal galdy. Bu ýere hökümet agzalary, mejlisiň, ministrlikleriň, podokly öndürülmüş edaralarynyň, garyw we hukuk goraýjy edaralaryň, Aşgabat şäheriniň häkimliginiň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçüliklerin habar beriş terişleriniň, ýokary okuw mekdepleriniň ýoldaşlary ýygnandylar. Sport çäresine gatnaşçylaryň hataryny Türkmenistanyň halk maslahatynyň, mejlisiň wekilleri, daşary döwletleriň we halkara guramalaryň ýurdumyzdaky diplomatik wekilhanalarynyň ýoldaşlarydyr, işgärler emma döwletler köşkünde terbiýelenýänler, ýaş olimpiýatçylary taýýarlaýan mekdebiň hemde umumy bilim berýän mekdepleriň okuwçylary we sport boýunça Türkmenistanyň ýygyny toplarynyň türgenleri, talipleri, jemgyýetçilik wekilleri hem bu asly çäre gatnaşdylar. Döwlet başlyklary köpçüliklerini velosipedli ýürüýüşe badalga berip, oňa gatnaşçylaryň hatarynyň öňüni çekdi. Hormatly prezidentimiziň görelmesine eýerip dabara gatnaşçylaryň ählisi saglyk ýolunyň ýanyndan ak mermerli Aşgabatyň giň şaý ýollary boýunça uzaýan ugur bilen sadlaşykly hereket edip başladylar. Velosipedli ýürüýüşiň geçýän ýoluny dörejilik toporlarynyň ýerine ýetirmegine ajaýyp kompozisiýalar ýaýwanlandyryldy. 2025 ýylyň 7 aprelinde Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýew parlamentary bileşigiň 150-nji ýubiley assambleýasyna gatnaşmak üçin Daşkent şäherine gelen Merkez Aziýa ýurtlarynyň parlamentleriniň ýoldaşlaryny kabul etdi. Bilelikdäki duşugy Türkmenistanyň, Gazakstan Respublikasynyň, Kyrgyz Respublikasynyň hemde Täjikistan Respublikasynyň parlament ýoldaşlary gatnaşdylar. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Özbegistan Respublikasynyň döwlet başlygyny Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň dostlukly salamlaryny we özü halkyna iýeren eň gowy arzularyny ýetirdi. Duşuň barşynda döwlet başlyklarynyň tagallalary bilen soňky ýyllarda Merkez Aziýanyň howpsuzlygyň, alalaşyň we durnokly ösüşiň sebäbini öwrülendiği belenili. Merkez Aziýa döwletleriniň başlyklarynyň konsultativ duşuklarynyň Samarkand şäherine geçirilen Merkez Aziýa Ýewropa bileşigi görnüşindäki birinji sammitin we durly derejedäki beýleki duşuklaryň, çäreleriň, sebäpleýin we ähli hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmäge ýardym edýändigini taly. Şeýle hem iki ýurdu we halky hasy ýakynlaşdyrmagyň, bilelikdäki başlangyçlary we hyzmatdaşlyk tassamalaryny üstünlükli durmuşa geçirmegiň, tewtary we insanperwer gatnaşyklary giňeltmegiň, şol sana parlament derejesinde gepleşikleri güýçlendirmeň ähmiýetini taly. Iki ýurduň arasyndaky giň möçhörli, deň hukukly we özara behwitli gatnaşyklary mundan beýlekde ösürmekde iki döwletiň halkara hukuk ulgamynaky hyzmatdaşlygyna uly ornuň degişlidigi belenili. Bu gatnaşyklaryň halklaryň arasyndaky dostlugyny hasa puturlandyrmagy, döwletara hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny parlament diplomatiýasynyň üstü bilen gollamagy ýardam berýändigini taly. Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen Ýaponiýanyň öňde barjy ýokary okuw mekdepleriniň biri bolan Tsukuba Uniwersitetining arasynda wadorod energiýasy boýunça bilelikdäki ilmi barlyklar babatda hyzmatdaşlyk etmek barada özara düşünşmek hakynda ähtnama gol çekildi. Bu möhüm waka wicara gatnaşyk görnüşde ýokary derejede guramaçylykly geçirildi. Gol çekilen resmi nama Türkmenistanyň Ýaponiýanyň arasynda bilim ulgamyna hyzmatdaşlygyň nowatdaky möhüm tapgyry bolup, onuň esasy maksady wadorod energetikasy ýaly geljegi uly we dünýäde möhüm orny eleýän ugurda bilelikdäki ilmi barlyklar geçirmekden, şeýle hem ekologiýa taýdan arasda we durnukly energetika tehnologiýalaryny ösdürmekden ibaretdir. Çärenin dowamynda Türkmenistanyň bilim ministri Jumamurat Gurbanguliýew we Ýaponiýanyň Tsukuba Uniwersitetining prezidenti professor Hyosuke Nagata çykyş etdiler. Olar çykyşlaryna bilim, ilim we tehnologiýa ugurlarynyň hyzmatdaşlygyň diňe bir iki ýurduň arasynda däl eýsem dünýä derejesindäki ösüş üçin hem ören uly ähmiýeti eýedigini tadylar. Bu ähtnama diňe bir iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlygyň giňeldilmegine däl eýsem halkara ilmi gatnaşyklarynyň ösmegine, ýaş alimlaryň we talipleriň täze tejribeleri ele almagyna giň ýol açýar. Şeýle hem wadorod energiýasy ýaly möhüm ugurda alınıp barlaýan ilmi barlyklaryň netijeleri dünýä jemgyýetçiliginiň durnukly ösüşine möhüm goşunt goşar.
Russiyalı hüjümçi Aleksandr Ovechkin Milli Hockey Ligasyna geçiren gollarynyň sanyny 895-e ýetirdi. Ol meşhur Kanadaly hockeyçi Wayne Gretzky'niň rekordyny öz adyna ýazdy. Washington toporynyň kapitany Rus hockeyçi Islanders topory bilen geçirilen dowuşykda tapawutlanmak başardy. Şeýlelikde 39 ýaşyndaky Ovechkin Kanadaly türgen Gretzky'niň 894 golluk taryhy rekordyny täzeläp 895 gol bilen Milli Hockey Ligasynyň en köp gol geçiren hockeyçisi boldy. Kanadaly hockeyçi Wayne Gretzky soňky gezek 1999-njy ýylda tapawutlanypdy. Ol Milli Hockey Ligasynyň beýik, ýagny The Great One adyna eýe bolupdy. Soňky 26 ýylda hiç bir hockeyçi Kanadaly türgeniň rekordyny ýetip bilmändi. Bu üstünlügi Ovechkin eýe boldy. Ovechkin 2005-nji ýyldan beri Amerikanyň Milli Hockey Ligasyna çykyş edip gelýär. Ine mehriban müştoklar, Atawatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň innik sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.